Assalamu alaikum hormatly adamlar. Men Azat Kazaklı Matla kanalynyň syýahatçy gepleşigine hoş geldiňiz. Ilki video başlamakam kanalyma agza bolan like basmagy unutmaň. Öňüňizde ýanan zadyň bar bolsa tesirlerde bellek geçin. Çünki video men ilkinji videom. Bu video sizin gönlüňizden şol hitiniňizde. Bu videomda İspanyol syýahaty. Barcelona näme bu? İspanya. İspanya'nın paytaxtı Madrid. Meydany 504.30 kvadrat kilometre deňdir. Ýylaty 46.17 milliona deňdir. Emin marşy Real Padşah marşy resmi dili İspan hökümet başdanlary Juan Carlos I, José Luis Rodríguez Zapatero milli bayram 12 oktyabr İspan milletiniň güni pul birligi euro. Iň belent nokady Teide vulkany beýikligi 3118 metr. Agalyk edijiden Katolisizm. Umumy maglumat İspanya Ýewropa Birleşiginiň azasy bolup Ýewropanyň çetkin orta gün bataryndaky ýerleşen döwletdir. Ol Pirene ýarymadasynyň 5-6 bölegini Orta Ýer deňizindäki Balear we Pitius adalaryny Atlantik okeanda Kanar adalaryny tutýar. Tutjan meýdany boýunça dünýäde 51-nji orunda, Ýewropada 34-nji orunda, Russiýa, Ukraina, Fransiýadan soňra 4-nji orunda durýar. Orta Ýer deňiziniň Atlantik okeany we Biskay aýlagynyň aralygynda ýerleşip, gün dogorda Fransiýa, Andorra, gün batarda Portugaliýa bilen ara çekleşýär. İspanya administrativ taýdan 50 welaýaty bölünip 17 awtonom oblastda birleşýär. Ispaniýanyň Afrikadaky awtonom şäherleri Ceuta we Melilla'dyr. Şeýle hem Afrikada Valeste, La Gomera, Alhucemas we Chafarinas adalary bar. Nominal jemi içerki önünün möçber boýunça dünýäde 12-nji orna eýilýär. Bu Ispaniýanyň konstitusiýasynyň monarka döwleti bolmak bilen Juan Carlos I 1976-njy ýylyň 22-nji oktýabrdan bäri Ispaniýanyň padşahydyr. Döwlet kuruluşy 1978-nji ýylyň 29-njy dekabrynda güýje giren konstitusiýa laýyklykda Ispaniýa parlament monarka döwlet başçyny padşah kanunçykaly häkimet kortesler amala aşyrýar. Olar padşah tarapyndan tasdiklanmaly bolan kanunly işläp düzýärler we olary kabul edýärler. Hökümetiň işine gözäçilik edýärler. Kortesler iki palatadan, deputatlar kongresinden we senatdan ibaratdyr. 18 ýaşa ýeten ähli grajdanlara saýlaw hukugy berilýär. Ýokary ýerine ýetirji organy hökümetdir. İspanya ýylaty. İspanyanyň ýylatynyň 88 göteriminden gowrak ispanlar, ondan başga da katalonlar, galisiler, basklar, sıganlar, portugallar we başgalar ýaşaýarlar. Ýylatyň gurulugyny 1 kvadrat kilometr bolsa beradyň. Ýylatyň 77 göteriminden şäherde ýaşaýarlar. Esas şäherler Madridde 6,1 million, Barcelona'da 4,18 million, Valencia'da 1,5 million, Sevilla'da 1,12 million adamlar ýaşaýarlar. Hojalygy Ispaniýa industrial agrar döwletdir. Senatyň esas bodaklary Pirit, Simap, kale dozunu çykarmak, demir guruluşy, gäme, awtomobil, stanok, elektron, gara we renkli metallurgiýa, himiýa, nebiti gaýtadan işleýän altyn ýeňil we azyk senatlary. Oba hojalygyny dänilen ekinleri, tehnik ekinlik, ganşylyk, zeytin, temäki, gök ekinler, meýweli baglar, üzümler, ekmek, ýeňgerme eýdir. Maldaşlykda etçilik, towardarçylyk, balykçylyk orun tutýar. İspanyanyň Layta de Merinos goýunlary bilen bellidir. İspaniýada 47 sany howa menzili bardyr.